Gepleyer Azatlyk Radiosu. Halkara hukuk kampaniyası Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň Warşawadaky adam hukuklary maslahatyny Türkmenistanyň öz türmelerini adamlaryň zorlukly ýitirme edilmegine ýol bermezlik barada ören wagdalaryny ýerine ýetirmeýändigini aýtdy. Netijede olar diri workagyň kampaniýasy halkary jemgyýetçiligini öz sözleri bilen aýtsak, Türkmenistanyň sistem olaýyn döwlet praktikasyna öwrilen ýitirme edilmeler bet etmek üçin bir ýygyderli basy etmäge çagyrýar. Türkmenistanyny mezur ýitirme edilmeler dyňuksuz dowam etdirilýär diýip kampaniýa Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň Warşawadaky maslahatynyň öňýanyna 2019-njy ýylda öz pidalar sanawyny täzeländigini aýtdy. Geçen yıl halkara basyşy güýçlendi. Şol sanyny Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy Birleşen Milletler Guramasy Ýewropa Birleşigi tarapyndan hem basyş edildi we bu ahyrynda çäkli başlangyç netijeler berdi diýip kampaniýanyň 16-njy sentýabrdaky prezentasiýasynda aýdyldy. Emma muňa garamazdan 2018-nji ýylyň sentýabrynda jemgyýetçilik basyşynyň ornuny ýumşak diplomatik dialog geleli bäri bu ýagdaý üýtgedi we Türkmen hökümeti öz pozisiýasyny berkitdi. Hukuk goraýjylar kampaniýasy Türkmenistanyň geçen ýyl BMG'nyň mezuru we meýleti näl ýitirim bolmalary boýunça işi topar bilen dialogyny tamamlanygyny aýdýarlar. Şeýle dolar Resmaskawadyň bu mesele boýunça täze dören soraglara jogap bermegini goýanlygyny we BMG'nyň mezuru ýitirim edilmeleri boýunça geňeş maslahatlaryny özleriniň bu mesele boýunça düzen taslama planlaryny goşmanlyklaryny aýtdylar. Türkmenistan adam hukuklarynyň bu hyl gödök bolmasyny bet etmek üçin düýpli çäre görmekden gaça durýar we oňa derek halkara guramalar bilen netijesiz dialog geçirenden bolmak bilen çäklenýär diýip hukuk goraýjylar kampaniýasy aýdýar. Bu maskaraçylygy bet etmek we Türkmenistanyň öz ýitirim edilen tutsaglarynyň şinnem diýirdigini hiç bir gep gurrunsyz suwd etmeginiň wagty geldi diýip olar diýri workagyň kampaniýasy aýdýar. Türkmen türmelerini mezur ýitirme edilen gaýdylýanlaryň sany 2019-njy ýylyň sentýabrynda täzelenen sanyňda aýdylmagyna görä 121 adamdan ibarat. Marly daýhanlaryň ençemesi döwlet tarapyndan pagta hasyly kabul edilende pagtanyň möçörüniň ýagny agramynyň azaldylyp ýazylýandygyny aýdýarlar. Bu barada Azatlyk Radiosynyň Mary welaýatyndaky habarçylarynyň biri habar berýär. Howpsuzlyk aladalar sebäpli gizlinlik şertine söhbetdeş bolan marly pagtaçy daýhanlaryň ençemesiniň Azatlyk Radiosynyň habarçysyna aýtmagyna görä, türkmen häkimetleri pagtanyň çygylygyny, hapalygyny bahan edip tawşyrylan pagta hasylyny 15% çenli azaldyarlar. Häzir käbir kärençiler goýça meýdanlaryna pagta hasylyny doly ýygyp alyp döwlet harmanyna tawşyryp başlady. Kärençilere pagtany ýygyp alandan soňra ýene bir kynçylyk garaşýar. Kärençiler pagtany döwlet laboratoriýalaryna eltende olaryň hasylynyň 12-15%-ni azaldyp ýazýarlar. Resmiler muňa pagtanyň çygylygyny, hapalygyny we beýlekleri sebäp görkezýärler diýip anonim şertde söhbetdeş bolan marly habarçy 19-njy sentýabrda gurrun berdi. Onuň sözlerine görä kärençilerin käbiri pagta hasylyndan 10-15%-iň azaldylmagynyň aşy köpdigini aýdyp pagtany kabul edýän resmiler bilen dawalaşýarlar we öz ýygan hasylynyň doly kabul edilmegini talap edýärler. Ýöne olaryň arzasyny hiç kim dinlemeýär. Bu zatlara daýhan birleşik tarapyndan ýa-da beýleki edaralar tarapyndan gözegçilik edilmeýär. Daýhanlaryň biri 3000 kilogramy goloy pagta tawşyrdy. Onuň hasylyndan gap agramy aýrylandan soňra ýene 200 kilogramy goloýuny aýyrdylar. Daýhanlar şeýle gözüýini ýagdaýda diýip habarçy marly daýhanlaryň biriniň sözlerini çitirledi. Azatlyk Radiosynda kärençileriň döwlete tawşyrýan pagta hasyly kabul edilende onuň agramynyň azaldylyp ýazylmagynyň Mary welaýatynyň haýsy daýhan birleşiklerinde bolýandygy barada takyk maglumatlaryň bardygyna garamazdan howpsuzlyk aladalar sebäpli olary köpçüligi mälim etmekden saklanýar. Şeýle-de Azatlyk Radiosynyň ýokarda gurrun edilen ýagdaýlar barada değişli türkmen häkimetlerinden we Mary welaýat häkimliginden kommentari almak synanşyklary häzirlikçe netije bermedi. Azatlyk Radiosu bilen anonim şertde söhbetdeş bolan ýerli synçylaryň biri o hojalygynyň pagtaçylyk puwdawynaky bu tejribäniň indi 10 ýyllyklaryň dowamynda gaýtalanýandygyny aýdyp şeýle diýdi. Şu praktika netijesinde pagta kabul edilýän bazalarda her ýyl uly möçörde pagta toplanýar. Bu pagta soň plan dolup bilmeýän hojalyklara satylyp ol korrupsiýa esas bolýar diýip Türkmenistanly synçy aýtdy.
Aşgabatda garaşsyzlyk bayramynyň öňü süýresinde öýsiz itlerin we pişiklerin köpçülikleýin tutulmagynyň we öldürilmeginiň nobatdaky tapgyr amala aşyrylýar. Bu barada habar berýän Azatlyk radiosynyň paýtagtdaky habarçylary häkimetleriň şeýle çäreleri parahat 1 we parahat 2 etrapçylaryny geçirýändigini gurrun berdiler. İtleri we pişikleri ýene öldürýärler. Öýsiz haýwanlary tutmak işini jemaat hojulugy edaralarynyň işgärleri, şol sany köçe süpürüjüler amala aşyrýarlar. Olaryň arasyna adaty raýat geyimli adamlar hem bar. Olar itleri we pişikleri tutup ulu haltalara salyp alyp gidýärler. Ol haltalardaky itleriň we pişiklerin aglabasy eýýäm haltada ölýär diýip howpsuzlyk aladylary sebäpli gizlenlik şertine söhbetdeş bolan habarçylarymyzyň biri 18 sentýabrda gurrun berdi. Onuň sözlerine görä şu günler paýtagtda öýsiz haýwanlaryň awlanmagyny käbir ýaşaýjylar garşylyk görkezmäge çalyşýarlar. Käte jemaat hojulugy edaralarynyň işgärleri bilen yerli ilatyň arasyna dawa jenjel hem bolýar. Dünýäni 17 sentýabrda bir aýal itleri we pişikleri tutup öldürýän bir işgär bilen dawalaşyp, onuň elinäki haltasyny aldy we onu açdy. Şonda haltada diri itleri we pişikler hem bardy. Olar haltanyň agzy açylan desine gaçyp gitdiler. Ýöne onuň içinde eýýäm ölen itleri we pişikler hem bardy diýip habarçy şaýat bolan bir wakasyny gurrun berdi. Habarçy jemaat hojulugy edaralarynyň işgärleriniň we köçe süpürüjüleriň itleri we pişikleri köpçülikleýin tutmak we öldürmek çärelerini köplenç daňatana başlanýanyny aýdyp şeýle diýär. Itler we pişikler günnogunda ýagtylykda özlerine howp awanýanyny bilýärler. Paýtagtda pişiklerin tutulup öldürilmegi sebäpli sıçanlar we alakalar hem köpelýär diýip habarçy bellidi. Aşgabatyň häkimetleri garaşsyzlyk, betaraplyk ýa-da täze ýyl ýaly ýurtda belenilýän uly bayramçylyklaryň ýa-da halkara çäreleriň öňü süýresinde öýsiz itleri we pişikleri ýok etmek boýunça çärelerini güýçlendirýärler. Türkmen häkimetleriniň öýsiz itleri we pişikleri köpçülikleýin awlamak boýunça geçirýän soňky çäreleri Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň ýene bir kitabyny Türkmeniň alawa itibaradaky eserini ýazyp tamamlanmagyna gawat geldi. 13 sentýabrda Türkmen Döwlet Habarlar Agentligi bu kitapda ençeme müňýürliklaryň dowamyna Türkmen durmuşynyň bir bölegine öwrilen alawaýyň gylyk häsiýetläriniň we ähmiýetiniň beýan edilýändigini aýtdy. Türkiýanyň Antalya şäheriniň Manawgat etrafynda işdeş ýoldaşyny pyçaklap öldürmekde guman edilip suud edilýän Türkmenistanly Ruslan Narmetow 16 ýyl türme tutuklugyna hökm edildi. Bu barada türk köpçülikleýin habar beriş serişdeleri habar berýär. Haberlerini Kotkom neşriniň 17 sentýabrda çap eden maglumatyna görä geçen ýylyň noýabr aýynda 43 ýaşly Hakan Akdoğanyň pyçaklanyp öldürilmegi bilen bagly suud diňlenşigi geçirildi. Manawgatyň 2-nji agyr ceza suudunda bu suud iş boýunça karar çykarmak barada geçirilen diňlenşige taraplaryň howsarlary we aklawçylary gatnaşdy. 25 ýaşly Ruslan Narmetow suud diňlenşigine ses we video aragatnaşyk ulgam arkaly Alanya tutsowhanasyndan gatnaşdy diýilip habarda aýdylýar. Aýdylmagyna görä suud diňlenşiginde Narmetow ejesiniň saglygyny bejertmek üçin Türkiýede işlendigini we pul üýşürenden soňra ejesini Türkiýe çagyrandygyny gurrun berdi. Şonda ol iş ýerinden tanaýan Hakan Akdoğanyň Antalya'da lukman tapmak üçin özüne kömek edip biljekdigini aýdandygyny bellidi. Habarda aýdylmagyna görä Narmetow wakanyň bolan güni Akdoğanyň özüne jaň edip pul bilen ýanyna gelmegini islendigini aýdyp şeýle diýär. Pulu öýde goýup Antalya gittim. Antalya'da Akdoğan bilen nahar ýedik. Menden pulu sorady. Men getirmedim diýenimde gahar geldi. Men iýen naharmyzyň pulunu töleýän mahaly ol bir taksi bilen Taşalyga gidip gelmek üçin ylalaşypdyr. Öýe baranmyzda Hakana sen takside garaş men öýden pulu alyp geleýin diýdim. Öýden 6500 lirany alyp durkam. Ýydymdan gelen Hakan pulu sorady. Menim lukmana bereriz diýdim. Şondan soňra Hakan pyçak bilen diýdimi ýaralady. Pyçagy tutjak wagtym ýere ýykyldyk. Pyçak elinden gaçdy. Yerde wagty arkamdan basyp meni boğjak boldy. Şonda ýerdäki pyçagy aldym we özümi halas etmek üçin onu pyçakladym. Onu näçe gedek pyçaklanym ýadyma düşenok diýip Neşir Narmetowyň sözlerini titirledi. Habarda aýdylmagyna görä Türk suudy haksyz provokasiýa aslynda bilkaslaýyn adam öldürmek jenaýaty boýunça 12 ýyldan 18 ýyla çenli türme tutuklugyna hökm edilmegi talap edilen Narmetowy 16 ýyl azatlykdan mahrum etdi. Azatlyk radiosynyň bu barada Antalyanyň Manawgat etrap polisiýasyndan we 2-nji agyr ceza suudundan şeýle-de Türkmenistanyň Ankaradaky ilçihanasyndan kommentari almak synanşyklary häzirlikçe netije bermedi.